Owganystanyň Demirgadygynda aglawa etnik türkmenleriň ýaşaýan Balk welaýatynda Türkmenistanyň hökümeti ýerli gyz maskalalar üçin ýürüýti mektep gurup berdi. Gürüňine edýän mektebimiz ýürüýti gyzlar üçin niýetlenen Sebitdäki ilkinji mektep bolup, onda bir wada 600 töweregi okuwçynyň bilim almagyna mümkinçilik bar. Mektebiň mugallimlerining biri häzir mektebiň litsey derejesine çelini ýokary galdyrlandygyny nyktap, bu ýerdäki okuw prosesi barada şeýle gurrun berýär. Hemmesi bular bir näçe gyýy çağlar türkmen maşgalary okuýarlar. Men özüm Abdullah Ferdendi Döwlet. Bolýan şeýerje 3-nji sınıfyň oglanlaryna gyýy maşgalaryna ders berýär, okutýar. Ozalky ýyllar mektepde bir wada 600 töweregi okuwçy bilim alan bolsa, häzirki wagt okuw sınıflarynda okuwçylaryň sany 10-dan hem geçmeýär. Mugallimleriň berýän maglumatyna görä, häzir mektepde bilim alýan gyz okuwçylaryň sany 100 töweregi. Okuwçy sanynyň bir wada pete gaçmagyna Sebitdäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň sebäp bolýandygy, ene atalaryň çağlaryndan howatir edip olary mektebe ugratmaýandyklary aýdylýar. Emma bolup biljek ähli howpsuzlyk meselelerini garamazdan hem öz çağlarynyň gelejegini okuwda görýän maskalalar gyzlaryny bu ýere bilim almagy ugratýarlar. Inede bu ýerde bilim alýan türkmen gyzjaglarynyň biri Türkmenistanyň gurup beren mektebinde ihlas bilen okujakdygyna söz berýär. Atymlar Türkmenistanda mektepde okuýar. Oğlanlar çykyp bagar. Bakýa okuýar. Bu mektebiň ýürüýti türkmen gyzlaryna niýetlenen Sebitdäki ýeketäk bilim ojakdygyna garamazdan mektepde türkmen dilindäki okuw esbaplarynyň ýetmezçilik edýändigi aýdylýar. Mektebimize Türkmenistanyň hökümeti gurup berdi. Bille minnetdarçylyk etýäs. Bille az kemçiligimiz bar. Haýyş etýäs kitap galam. Owganystandaky etnik türkmenleriň aglawy bölegi ýurduň Demirgadyk tebitlerinde türkmen owgan serhediniň töwereklerinde ýaşaýarlar. Käbir maglumatlara görä, Owganystanda 3 milliondan gowrak etnik türkmen bar.